89-njy jelese Dersi Suneni Tirmiziden. Nahmeduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Elhamdülillah Allah Taalanyň ulakan fazly ihsany 24 sagadyň içinde bir az wagt diniň gürrüňini oturyp-da etmeklige we eşitmeklige we öwrenmeklige elhamdülillah ihtisas berýär. Oşuň bereketi hem dünýämize hem ahyretimize set-de-set boljakdyr. Hazreti Alabi Hoşani radıyallahu anhu sahabalaryň biri Peygamber Huda aleyhisselamyň seferden öwrük gelende etýän işini aýtýar. 24 sagadyň içinde sünnetle bar. Bir şey sünnetle bolýar, hetmin etmeli, benam sünnet. Nagadar sünnetle bar, benam mustahap. Etseň gawy zat. Etmem elbetde günäkärçilik ýok. Emma etmeklikde kän fazylet bar, kän sogap bar. We şoň berekedi hem dünýe hem ahyratyň abat boljak. Indi Pygamber Hudaý aleyhisselam ştada özünden bir sünnete emel goýupdyr. Mustahap näme etmeli? Bir adam sen Teherandan gelýäň, Maşatdan gelýäň, seferden gelýäň. Şonda näme etmeklik gawy? Pygamber Hudaý aleyhisselam şoň hakynda ştada Talabi Huseýn radiyallahu anh diýip, Pygamber Hudaý aleyhisselam bir tabi seferden geldi. Otam öwjek mescide bararmyş Peygamber aleyhisselam. Mescide barýar. Iki rekat tahiyyetul mescid okuýarmyş. Umumi suratynda Peygamber Hudaý aleyhisselam şey diýdi diýe. Seferden gelse öwçe bir mescide baryp iki rekat nefil namaz okuýardy. Ondan sonra näme ederdi? Ondan sonra bir Fatymanyň öýüne barardy diýe. Gyzynyň öýüne. Ondan sonra zenanlaryň öýüne barardy diýe. Şu-da bir mustahap zat. Yani öňçe gyzyň öýüne barmaklyk. Ondan sonra zenanalygyň bolsa, ýa zenanaň bolsa, ondan sonra zenanaň öýüne barmaklyk. Şu-da bir Peygamber Aleyhisselam özünden bir goýan bir ýolunyň biri. Onda näme hikmet bar, näme bereket bar, näme fazilet bar, aňyrda bir göze görünýän zatlar-da bar. Bir zatlary aňlasaň bolýar. Ýöne bize näme şol işi etmeklige hemin kafi ki Peygamberimiz edipdir. Şoňa öz bize bir ulakan bir delil. Aňyrsynda oň hikmeti belli bolsun ýa belli bolmasyn, onda müşkil ýok. Rawi riwaýat etýär, bir tarap diýär, Pygamber Hudaý aleyhisselam diýär, seferden öwrük gelende diýär, şo suratynda öňçek diýär, Bi Fatymaň diýär, radiyallahu anh öýüne bardy diýär. Öňçek terjimesini okypdyr. Ondan soňra Bi Fatymaň öýüne bardy diýär. Bi Fatyma radiyallahu anha şondan Pygamber Hudaý aleyhisselam öňünden istikbala çykýar. Bir wagtlar bolupdyr, näçe wagt geçipdir, Pygamber aleyhisselam görmäpdir. Şonda Pygamber aleyhisselam mübarek nuranisini, gözüni awşap aglady diýýär adam. Pygamber aleyhisselam oňa aýtdy diýýär, näme üçin aglaýarsyň? Ony ýa Resulallah sen şu halatyňy görýän, seferden gelipdirsiň, ýadawçylyk o-da o-da mal seferi. Gyzgyn howada düýäň üstünde, atulagyň üstünde, jeň diýseň jeň, ýaranyň şehit bolupdyr. Özüne ok degipdir, ýene bir zat etdi, na kynçylyklar bolupdyr arada. Musulman ýa Resulallah diýdi, şeýle-şeýle sen göremde, sen şu wagt seferiň kynçylygy üstüňe tozan siňipdir, çaň siňipdir, ýüzi gözüňe çaň siňipdir, egin-başyň gün ezbet degipdir, reňki öwez bolupdyr. Sen şeýle bir ýagdaýda men görüp ýa Resulallah diýdi, atam diýdi, men saňa rehim edýän, şoňa aglaýan diýip aýtdy diýdi. Pygamber oňa aýtdy diýdi, aglama gyzym diýipdir. Fatyma aglama-da diý. Aglama, o näme diýip, ki Allah Tagala seň dädeňe şeýle bir dini berigli. O şu form bir dini edip şon pygamber edip şu form ýeriň ýüzüne iberigli. Ki ýeriň ýüzündäki adamlary iberigli ki ýeriň ýüzünde hiç bir öý galjakka diýdi pygamberimiz. Hiç bir öý galjakka ol öýleri ki daşdan, palçykdan bejerilen bolsun. Ol öýleri ki bir ýaňky ýüňden aňyr bir zatdan bejerilen bolsun. Gadymy türkmeniň göt tügmesi ýalak. Meger ki şu din şol öýleň hemmesine girjek diýdi. Yani Peygamber Hudaýdan şo wagt aýdyp goýupdyr şuny. Yani şu ýeriň ýüzünde bar ýok külü külü zemine diniň ýaýrajagyny aýtdy diýe. Peygamber aýtdy diýe ki şeýle şeýle seň ataň dini nire gije barsa şo tak barar diýdi. Bu külli älem jahany ataň dinini diýe alar diýip aýtdy diýe. Hazreti Temim Dari radıyallahu anhu diýe Ol aýtýar men diýe Pygamber Hudaý sana şo aýtýanyny diýe öz tohum tijimde gördüm diýe. Öz tohum tijimde gördüm diýe. O nädire? Olar eken musulman boldular. Izzet tapdylar, şerafet tapdylar. Dünýeleri de abat boldy. O dünýelerde olara beriljek. Emma olar eke küfr halatynda galdylar. Islamy kabul etmediler. Zelil har bolupdy. Ahyrda da musulmanlar piruz bolup, olar jezye bermäne diýe, jezye diýen bir musulmanlara bir garamat berip, Musulmanlaryň eliniň aşagynda ýaşamaklyga diýýär, olar diýýär, mejbur boldular diýip. Ondan şu taýdan şi rowaýatda näme bize ulakan bir ders şi, ki şu günde şeýle biz eger özümizi wagan diýanata görä, yslama görä, Kurana görä zindigimizi edara etsek, zindigimiz bara hem geçirsek, şoň bereketine hem dünýe hem ahyretimiz abat boljak. Şair ordu näme diýýär? Ider oder ne tobategar Ye betaw ke gafile kon lutar. Muje rehzenun se ke gelanehi teri rehberi ke sawal he diýýär. Ýani sen niýe ýaşaýşyň beýle şey naraty bolup du, kynçylyk bolup du, te ider oder. Sen bir beýläk gurnýaň, ne beýläk gurnýaň, bir beýläk gurnýaň, nagadar muşkilatda bar seniň narahatlyda bar. Ne tobategar sen bir ne bir ýaşaýşa bir öýüň bar seň diýýär. Ye betaw ke gafile kon lutar. Sen maňa şuny aýt-da düşündir. Keşi karwany zindigiň Sen şu gözeran zindigiň ki sen ne izwajyna muwafak bolupdyrsyň, ne ne sen şogluňda muwafak bolupdyrsyň, ne sen oglan-uşak saklamakda muwafak bolupdyrsyň, ne sen jamada bir ad-abraý almakda muwafak bolupdyrsyň. Ye betaw ke gafile kunluta sen şuny aýt, şu karwan zindigi näme diýip diýä, şu forum şikest diýgil diýä. Onda muşkil nirde diýä, teri rehberi ke sawal he diýä. Seniň rehberiňde gürrüň bar diýä, seň alyp barýan tertibiňde gürrüň bar diýä. Muşkil şo tada diýä. Bu kun zindigiler şygadar bir meşgulyýetler, dünýä meşgulyýetleri känenligine ki, kyýamata pikir etmek, kyýamat ki dursun, şi asman iki düňderilip dur depäňde, Hudaý Tagalaň gudraty, şuňa pikir etmeklige ýagdaý ýok. Wagt ýok aslan. Asmany gözleýän adam ýok. Asmany gözleýän, gözleýän adam gaýgy atyp gözleýär, ýagyn ýagynak diýip, ýene bir zat diýip. Emma şu Allah Tagalaň gudraty şu diýip, Allah Tagala şol adamlary öwüpdir Kuranda. We ýetefekkerune fi halkis semawati wal ard. Olar erkek zenanlar ki, fikr etýärler asmanlaryň ýeriň ýaratmaklygyny diýip. Şu asmany gözläp fikr etmäne wagt galyksa şu günki. Ezbez ki näme? Meşgulyýetler kändir. Şu taýdan ýürekden çyndan kast etmeli we Allah Tagaladan towfyk dilemeli. Kişi kamyl dine görä ýaşamaklyk ki şonuň bereketine hem dünýe hem ahyretimiz abat boljak. Bu dünýäniň kynçylyklaryny äpberip, Çykmaly bir gün bu dünýeden, maksat näme, maksat, maksat o dünýäni ele getirmekdir. Ki biziň başymyza hetmin ölüm geljek, we öten hamda aýtdym hem çynany ki bir karger karhanada ýa bärki güllükçi karger ikindin agşama bir umyt bilen zähmet çekýär, näme umyt bilen? Kenäki güllükçi hakym beriljek. Aýlygym beriljek ýa hepde dolanda meň günlüklim haky beriljek diýip baran adam hoş bolup ýaşaýarsyň. Şu dünýäniň daşy tamam kynçylyklaryny çekmeklik näme umyt bilen bolmaly? Allah Tagalaň ryzaýaty we jennete girmekligi bar ahim. Şo bir umyt edip ýaşamaklyk. Ýogsam näme hoş bolup ýaşamaly şu dünýede? Bula sen näçe işläňmi äpberip gitmeli muny. Sen şu oturyp sen şuňa pikir etseň bar sen şu ölüm şu ölüm ýatdan çykarlar sen şu ölüme pikir etseň wehşetli akdaş. O dünýe ýok da bolsa nauzubille. Wehşetli akdaş. Hemme zadyň alyp galjaklar senden. Zähmet çekip, zähmet çekip, zähmet çekip, der döküp, lap bir indi haý bir ýaşaýşy dajak diýip durkaň, göterýärler Allah aýtýarlar, şuň özi bar ahym. Nauzubilla bir adam o dünýe ýok diýse-de, şu ölümiň özi bir hatarnak zat, adam köp zatlardan alyp galýar. Emma o dünýe hak. O Pygamber Hudaý salam o dünýäň hakyny bize gürrüň beripdir. Hem çynany keştada gelýär, babu maja fi sifati taýril jenne. Jennetiň guşlary näzir. Şol ýedi gat asmanyň üstünde Allah Taala ýüz tabak jennet goýupdyr. Tamam baglyk, aşagyndan akarlar, ballar, süýtler şu bir akyp barýar. Halal miwaň bar. O şo taýda Pygamber Hudaý sen guşlar boljak diýdi, iýilmeden çüri. Rawi riwaýat etýär. Enes ibn Malik radiyallahu anhu, Suile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mel Kewser. Pygamber Hudaý senden Kewserden soradylar diýýär. Kewser näme bolýar? Soň Kuranda gelegini Inna a'taýnakel kewser fesalli li rabbike wenhar inne şaniyeke huvel ebter inna a'taýnakel kewser Eý Resul Huda biz saňa biz saňa Kewseri berdik diýýär. Kewser näme? Kewseriň nämenin hakynda 27 däne tefsir bar. Emma başda da Pygamber Huda öz açyklamasynyň birinde näme bolupdyr? Zäke nehrun diýýär. Köwser diýýär, bir akar diýdi diýýär bir. Ki Allah Taala maňa şony bergili. Bir akar akyp barýar. O ne yaparym akar? Ýani fil cennet cennetiň içinde bir akar ki eşeddu beýadan minel leben. Süýtden ak diýdi. Süýt ne kadar ak bilýän? Emma cennetiň içinde şo köwser boljak, şol köwser şu akyp barýan bir akar ki öz şoň suwunyň özi süýtden ak boljak we ahla minel asal baldan süýji boljak diýdi. Ne kadar gowdap bolmaly. Fihi taýrun a'naquha ki a'naqil jezr. Onda diýipdi, guşlar boljak şo näherlerde. Her ýerde guşlar gontdy, o tada gontdy, bu tada gontdy guşlar boljak. ki onuň boýunlary diýýär, düýäň boýny ýalak boljak diýip. Ulukan ulukan guşlar, bokurdaklarynyň özi düýe ýalak, şu bir bir ulukan ulukan guşlar boljak. Adamlar da sanyň ulukan boljaklar da. Kale Omar razyýallahu anhu, inne hada lenaimetun. Ýa Resulallah diýipdir, nägadar gowy zat şu. Şu bir bir semiz semiz guşlar boljak bolsa. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber sallam aýtdy diýýär ki, onuň iýmekligi beter gowy zat diýipdir. Ki şo gadar bir süýji, tagamly şo bir guşlar Allah teberek we taala şo tada teýýarlap goýupdyr. Toram soňky rowaýatda gelýär. Enne rajulan sa'alen nabiyye sallallahu aleyhi ve sellem bir adam Peygamber sallallahu sorady diýýär, Ýa Resulallah, hel fil cenneti min haýrin? Onda jennetde at barmy diýdi. Pylada arap dilinde at münüp ýerler. Şo biz at münesimiz gelýär, indi at tapmaklyk kyn, palança million bolugly atyň özi. Ýa Resulallah, jennetde at barmy? Pygamberimiz aýtdy diýýär, aýtdy diýýär ki, Inillahu edhalekel jenne. Eger Hudaý Taala seni jennete salsa diýdi. Sen sag maşyndan aşyp jennete barsaň, fela teşau hawa en tuhmela fiha ala farasin min yaquti. Ýa sen eger isleseň diýip aýtdygy, ki sen bir ata münmekligi, ol at näme boljak? Ýakutdan boljak. Hamra özi gyzyl ýakutdan boljak. Owadan bir at boljak. Tatiru bike fil jenne haýtu şit. Sen ganatly atla boljak. Halan ýeriňe uçup gitjekler diýýär ol atlar diýýär. Şo form atlar boljak jennetde. Wa sa'alehu rajulun Başga bir adam sorapdyr, Hel fil jenneti min ibilin? Ýa Resulallah, jennetde düýe barmy diýipdi. Pygamber Hudaý sallam oňa aýtdy diýýär, öňki oňa aýtşy ýaly o ýoldaşyna, ki şeýle şeýle sen eger haýsy bir ata münseň şu form gyzyl ýakutdan boljak, uçjak diýen gürrüňi aýtmady diýýär. Belki oňa aýtdy diýýär, eger ki Allah Taala seni jennete salsa, Lek yekun leke fiha meştehet nefsuk. Eger sen şol jennete girseň, seň nefsiň islän zady bar. We lezzet aýnuk. Gözüň diýip diýe, gözläp lezzet aljak zatlaň bar. Ýani şu nagada adamzat şu dünýede nygmatlar bolýar, derýa bolýar, jeňňel bolýar, şoparym nefsiň başyna söýýän zatlar bolýar. Daşyndan gözläp şony özüň barha lezzet alýarsyň. O tada Pygamber Hudaý aýtdy diýýär ki, şeýle şeýle Ýüregiň islän zady bar. Lehum fiha ma teşaun. Halan zadyň bar diýýär. Halan zadyň Allah tebarek we taala jennetde şo da näme teýýarlap goýupdyr. Hadysda gelýär ki Allah tebarek we taala özi aýdypdyr. A'tattu li ibadiy salihin men öz gowurýan bendelerime, salyh bendelerime Allah taala teýýarlap goýdum. Näme nämäni? Ma ra'ayn ma la aynun ra'at. Gözüň görmedik nygmatlar bar. Indi bir nygmatly ne boljak? Hüý, bu näme? Bu näce zat gaby? Gözüň görmedik zatlary, we la uzunun semiat. Gulak eşitmäpdir. Sen nagada zatlar böyle görmäpdirsiň, emma başga bir gören bar. Saňa aýtýarlar şeýle, şeýle, şeýle. Soňram bir wagt aýtsala, hä, şol aýtýarlar-a diýjek. Ýok, aslen guluň eşitmedik nygmatlary boljak. We la hatara ala kalbi beşer. Ýürekde aslen marahym gelmedik zatlar boljak diýýär. Şu form bir Hudaý Taala şu zada jennetde Şu nygmatlary goýupdyr musulman dogan. Soňky rowaýatda gelýär, An Ebu Eýýubin radiyallahu anhu kal, Eten Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem a'rabiyyun, bir diýýär, obaçy adam geldi diýýär, Ýa Resulallah diýdi diýýär, Inni uhibbul haýl, men at gowurýan, Efil jenneti haýlun, jennetde at barmy? Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Pygamber oňa aýtdy diýýär, Eger sen jennete salynsaň, saňa bir aty getiriler ýakutdan, Ýakutdan bolan bir at boljak. Lehu jenahan, iki däne ganaty bar. Fehumilte aleý, sen şoňa barahym, şoňa sen ýüklenipde, tümme tara bike haýda şit, sen ondan soňram halan ýeriňe şu suratynda sen diýdi, şol ýaňky atlar näme? Äkider diýip aýtdy. O şu suratynda soňram Pygamber Hudaý aleyhissalam soňky hadysynda ýaňky ähli jennetiň ýaşy nagadar boljak. Şo tada şu bir bir nygmatda biz ýaşajak, olaň ýaşlary nagadar boljak. Şoň hakynda gürrüň edipdir Pygamber Hudaý aleyhissalam. Onda aýtdy diýip Pygamber Hudaý aleyhissalam ki, Yedhulu ahlul jenneti el jenne, ähli jennet jennete girjekler, ne yaparym? Jurden murd, şeýle bir jurden murden ýaňky emmallaryna gyl boljak däl, eňeklerine sakgal boljak däl. Ondan sonra mukahhilin, ýaňky gözleriniň gaşlary, zatlary sürme çalgylja boljak, ebnau thalathin, ýa 30 ýaş boljak, ýa 33 ýaş boljak. Şeýle bir jawallykda bir aýtýan wagtyň bar ahim, bir ynsanyň gudratyna bir gelýän wagty da şo 30-33 ýaş, şo sen şeýle bir nygmatda, şeýle bir gudratda boljak diýip aýtdy diýip. Ondan şo taýda inşallah taala dua edeýliň Allah tebarek we taaladan ki bizi diýanata görä ýaşamaklyga sabyt gadam aýlandyrsyn. Ki bäş günlük dünýäň ahyry näme? Setde-set ölüm we inşallah biz eger o dünýäň umydy bilen ýaşasak, O dünýäni maksat tutunyp ýaşasak, Allah tebarek we taala şoň berekedine hem dünýämizi, hem ahyretimizi näme etjek? Abat etjek. Allah taala bize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.